Ay vatandaşlar can geldi bolun he bula 3 ayıptır eken o vatan. Ay bu arada can geldi onu öpüktür eken ha. Hemme gat kovuluk Hudaýa şükür arkaýyn bolun balkondan hiç kim bökenok, girenok, normalny. Diňe can geldi. Aleykümselam Kartal. Ya efir kapanmış kusura bakmayın 70 kişi vardı ya. Neyse. Efir kapandı olun. Razakov bar olsa gelsin. Biram melik yani isteyerek kapatmadım ama kapandı. Çünkü nime geldi? Can geldi. Hälem bir can etdiğin almanlymda bir 2 minut gepleşip alayar niye oturdum. Valla senem tam zamanında gittik ey. Aytma ya can geldi işte ya. Ya bu TikTok için başka bir telefon ya busat edinmek ya lazım. bir şey diyeceğim bu Murat Düşenf'i niye agent diye ilan etmişler? Ben onu anlamadım ya. Niye böyle bir şey yapıyorlar? Neme yok adamlarda neme. Logika yok. Özünün özü. Kulaktan duysa bu ayette bu agent, bu deydi bu agent. Özünde analiz eder yani beyni yok. Bir aytsa boldu. Abi o zaman abi men yanlış olur ya agentler gözleyen niye tava olsa ma gerek şonu agentler. Yani o Ya kadar ne oluyor kolay mı bizler ya? bir yarım yıl 2 yıldan beri şu hareketlere karışamız yok mu? İçeride bir hareket bolsun da. Hareket başlasa hem padyaşka yok. Aytmasan ay. Aslında kimle nime karışacak onda? Yani Murat Razakov canlı yayın için niye uygun değil diyor. Abdest almadım ya. Ya. Ho, salam aleykum. Aleyküm selam. Biraz gülüşmesi. Bir katıp kalmamız lazım. Yok yani can geldi şondan aldım birazcık. Ya bu Aktaş'ın Düşenfi Mehemen'in agenti ilan etmişler. Düşünsene. Tontiş bratan. Hayiş ya şu kameranı şunu da etsene ya canım erkem. Değil mi? Kameran buharlaşmış mı ne olmuş? Tamam. Bu. Ben de benim gözümde mi var diyordum bakın kamerasındaki. Yo menin özümü tak zir edýän pese, bu beter edip durdu kardeşim. Yerimi oynap durdu. Silmese bolan. Tamam. Nime oldu Murçuk zımbardak olup diye. Yo bardak bolan okay. Karoçi otayda näme? İki pikirler alcat den gelmedi karoçi. Ortada yıldırım çaktı da şoň üçin. Biri diýär karoçi men goldajak geldi, birimiz diýär goldajak. Şoň üçin nidar üzümeýe boldu. 2-3 günden beri çekeleş otmam ben şu. Nidar üzümeýe bilen. Niço, indi bu berde TikTok'ta aýda oturmaýyn diýdim da şona. Atak soň boli detalyny gepleşes de onu soň. Doğru. Ya. Jalka yani adam bir şeyler yapmaya çalışıyor. Düşünsene. Zaten oradaki hükümet bir tane tekmeyi vuruyor. Bir de sen buradan vuruyorsun ona tekmeyi. Kim vurursa vursun abi ben şunun arkasında. Pastayı anladı. Yani Düşenf men näme üçin düşünýän ýetene. Yani menem bolsam etjekdim yani diýjekdim. Men belki menem ola Aşgabatda ne derdim, menem Marda ne derdim belki içinde bolsam ederdim belki. Çünkü bazen şeyle bir ýagdaýa getirer Türkmenistan. Ey bollo, what doydum la sizin diýýärde var eliňe şu kamerany alyp başlady ya. Yani şu Android programy bar bolsa, internetiň bar bolsa sen uju jurnalist. Seni ýem jurnalist. Seni ýem etjekdim kän.
edip bileceklerdim ken. Prosto kanundan çıkan ok. Ne için çıkmalı sen? Kanundan çıkma. Onun kanunda bir hata var yani. Kanunun yanlış onunla. Eğer senin eline kamera alıp özün gürlemeňe, öz pikirini aýtmaňa bir täsirçilik beren bolsa. Niye şakyp geplerine bol ya? Niye onu sutka giden ol? Şerefsiz niye gezip gör? Niye gezip? Ağzına gelenden gürle. Ağzına gelenden gürle. Konstitusiýanyň pozýa. Onu mertebesine de yetki. Hemme de adam oturuyor işte. Adam videolarını gördük düşenfin saygılı. Ya bidem diye sen gülen okudum da bidem diye ha işte diye görköz. Ay şu kanunu bağ olsa görköz men giyecek takacak diye. Mun näme servet? Kimin hoşuna giden ok? Sebep diysen ol ucu yine yokor kadiriye. O sebep kanun çıkarman, pandemiye ilan etmen, dillen esasda buyruk verip ettirip böyle etjeklerini. Her mesaiden ak maşin, gara maşin, şoňam kanunlu diýip yok, fundamenti yok, şoňkam yok. Üstesine nemenkam yok. Velayet ulagary Aşgabatda salmalylar. Onkam yok. Propiskankam yok. Propiskada Aşgabatda başga mesela şu velayetler Aşgabatda propiska girmeler, şoňam kanuny yok. Yani iyi desem. Yok şoňkam. Diňe dillen. Näme üçin dillen? Meni pikirimçe Kanunu bolsa o kanun uje tutnama bolýar. Tutnama bolýar halkara jemgyýete, halkara hukuk goraýjy guramalara tutnama bolýar kanun podýar diýip. Bu tutnamada beresler yok. Dışarıdan içeri gelen hem deport koyanın onun hem kanunu yok. Yani. Berde biri şu komentarını okudum da nedir Gülem Manova 442. Salam olanlar, Taliban bize ziyan berýän däldir diye. Taliban näle ziyan bersin ki biz neutralizatsiya kak. Yok gelmez. Yani düşünmeli. Yaxşı niyet yarım dövlet diýipdirler de şoň üçin baka onu düşünmeli de. Ya gaynan saňam şu wara şu ýagda ya halk bir gün gelýär, bir gün hemmeti gelýär. Özüm men öňüm aýtdym. Bir gün diýdim şarpy Aşgabatlylar urur, bir gün velayetler urur, bir gün budjetnik işlerler urur, bir gün daýhana urur, bir gün hem diýdim üýşürip hemmesini urur diýdim iň soňunda. Urdan hemmesini urup oturşýar. Çık diýende çıkylan o pulun bolanda ýaşaýyş ýok şu Türkmenistanda. Pulun bolanda. Ýaşaýyş ýok şu taýda. Onuň şondan soň ýene de halkyň wara belli bir derejede umniçilet ýa-da umniçit diýilýär, akylly sıraya da içinde käbirler bolyn. Onu da gaharyň gelýärdi, kösenteňiz bilen aýdýan, köseniň bidem köseneliň ýany ýok. Hemmemiz bilejek kösenmäge dowam edelim diýär käwa. Ýap diýsen, bir adamyň etjegi işi bolsady käşke, ýa 10 adamyň etjegi işi bolsady käşke, onu berkep düzelerdi bolýar. Ya işte sabır ettik, yenettik, borlay, düzelerlay diýip gezdik. Görüştük yani içinde kanun tarapdan görüşen olduk, hakymyz, hukumumuz gözlen olduk, golün ýöne sabır etdik. Pişotaki edilir yurt diýlenne bir hökümetiň tutuş adamsy haranda dälirlay diýip garaşdyk da bir içinden bir düzelerlay, bularam bu ýanlar halkyň şeýdip görenli diýip bolyn ýok. Gaýtam gitdigiçe onu arşa galdyrıp 2 sany wedip berip 3 sany wedip berip gaýtam. Ya işte wedipesi üçin öz şahsy bähbit üçin halky satdylar yani deputatlarym satdylar. Soňra işlerler aýdymçylar satdylar halky. Ministrlerim kesinlikle sattı. Doğru. Hemmesi sattı. Halk sattı yani. Dine özünü düşünüp özünün maşkalasını, özünün garındaşını düşünýärler. Dine. Galan adam hatarına görenekler şolaram. Çino, nigen, kaydanların, sanakların hemmesi. Şu aydımçı bakışı bolsunam, yine näme bolsunam. Menin günüm gülýaly, başkası näme bolsa şol bolsun. Halbuki eğer ki goşulsa, hemmesi cevizleşse, has gowy, häzirkiden hem has gowy boljak. Häzirkiden hem diyelim ki näçe mal gazanýar şu bakışı.
Допустим, например, diyelim ki aydım aytya, допустим, primer aytyan da $1000 gazanýar. Iň prosto primerini aýdýan. Eger häzir jebizleşsek, agzy bir bolsak, demokratiýa gurulsa, soňuşy 10.000 işlep başlaýar. Näme üçin diýende adamlar özgür bolýar, ýurdun dışynda 2 milyon halk ýurdun içine gelýär, şu aydymy diňlemegine gelýär. Düşünýärmi agam? Şoň ýaly bolanda o has köp kazanýar. Ýöne şoňa da kelle işlänokda, şolarda da. Şonda da kelle işlänok şoňa. Konsept gurnaýar. Şoda şonu diýende. Ya bunun 2 milyon İçeri İşler Ministri Mulikov men günüm gowy gülýärlik kesip beren adamdy. Şolan bilen okdy ertirkün kellesiniň syýrylyp ekrana çykarjany. Yani ol şu wagtky ministrlerde değişdi. Şu wagtky ministrleriň arkasy bilen ekleje edip beren garnaşlaryna da değişdi. Senin şu daýdan ministrlikde ýa-da mecliste işleýän bolup biler. Ýöne onuň ta garantiýasy ýok, näçe wagt gitjegine. Ya. Näçe wagt gitjegine garantiýa ýok hiç kimkede. İki dodoňyň arasynda bir gün gözüne bir täýak bilen düşer. Ertirkün telewizion öňünde el gandally. Kelle syýrlan ýagdaýda ağlap durany ýa-da ötüç sorap durany. Son öýündeki çemadan pulu hem kömek etmez ona. Yok. Onu açsana. Öýündeki de çemadan pulu hem kömek etmez. Olar ýygyny alýarlar, fakat sakla otyrlar o prezident üçin. Bremen. Ben burada soracaktım ya şu Nuri vatandaşlardan eğer bilen varsa köne pasport bilen Türkiye'nin içinde Samoy'da minip bolýarmy? Bodrum, Antalya, İstanbul şehirler arası köne pasport bilen bilet alıp uçup bolýarmy? Giden var mı şoňaly? Bilen varsa yazsanızlar aşağı. Hiç ýawarym ýok. Bilen varsa yazsın kim gidip gördü, kimi gidip bolýar diye. Ertire Küçükçekmece'de 5 adama gülçülükde iş gözlenýänler habaryňyz bolsun. Günüňe de 150 lira diýdi berjek diýdi. Normal ýerler naharyň berýär. Meniň işlän ýerim maňa jaň etdi. 5-6 adam bolsa gelsin diýip haýyş aýda aýtyn diýdi. Habaryňyz bolsun. Küçükçekmece'de metrodrom gapdalyna bir gülçülük bar. Barp bilersiňiz, gepleşip bilersiňiz. Maşallah. Türkiye ýaly ýerde günlük 150 lira alýaňyz gowy Kiprde zordan berýärler. 150 lira. Ay men adam mesela çıkadı. Karalı sözünüzü böldüm bak. Yok. Ben stроительство diýmedim. Stроительствоda o ülkeye. Gülçülük diýdi ya. O ýöne günlük işler işte. O bir günlük işler yani. O aylık işlerde düşük bolýar da. Günlük işler. Yok Türkiye'de yine 150 TL'den aşağı aylama yok. Günlük yok. Stроительinde 200-250. Stроительinde o berdem ütkeşik. 300 amalyan var, 400 amalyan var. 9-16 açenli işem 9-16 açenli. 9'dan 6 açenli. Öyle. Bir saat yine de sizde выигрыш var. Bizde 8'den 6 açenli. Ya. Verdi. Neyse işte yani her kimin talandyna göre ýöne diýjek bolýanym maňa haýyş etdi menem aýdyp göreýin diýdim. Bolsa neme derler diýdim. Küçükçekmece metrobusyň stasiýonyň ýanyna sagda bir yer bar, şo taýdan gülçülük barmy diýip sorasaňyz aýdarlar. Gidip işläp bilersiňiz. Men baran ýerimde awraýym bilen gaýtýan çoň üçin olaram sag bolsun käwat ýa jaň etişdi bolar. Mene häzir diýdim elimde ýok, özüm bara bilemok ýöne. Gowy en azından başka vatandaşlar iýersen hemen olaram peýdalansy. Şu ýene de sen peýdalanan ýaly bolýandy. Yani kösölmesindir maksadymız zaten şol kömekleşmek. Hiç kimi pul bermeli. Agzy birlik şundan başlaýar da, böleşmekden, paýlaşmaktan başlanýar da şu. Şunu vatandaşlarymız, hani şunu hemmemiz şunu birek kömek etsek, hemmez adam gülýaly bolýar. Vatanymyz hem gülýaly bolýar, hemmez adam. Dostuňy diýe gaýmak bilýär. Özüňi süýt bilýär. Eger şeýsen, dostuň seni gaýmak güler, özüň süýt bolarsyň, netijede ikiňem gaýmak bolarsyň diýär. Ya, bolum diýär. Pul paýla milletine diýär, TikTok.com. Tamam. Pul paýlalyň milletini tutmasan, hökümet paýlasyn. Okuwçylaryň viza kartyna, Westerna paýlasa da biz şu bidalan ýaly bolýar, bidalan ýaly. Taliplerimiz, gyýlanmaz.
Kösen şüpörler okojağынан bilen ok, işlejeginen bilen ok, öýüne gitjeginen bilen ok, gitmejeginen bilen ok. Näme belli? Näme belli stan bolduk. Indi adymyz birazjyk ütködelim. Hemme zat näme belli? Haçan akitjegem näme belli? Bolan ok. Haçan näme öňünden iyi bir zat aýtjam näme belli? Hemme zat näme belli? Ya böyle hükümet kim dolandyryp bilmez. Hemme zat näme belli etjek bolsam. Ya. $28. Neyse arkadaşlar ben çıkayım. Tamam. Başka gelecek varsa Tamam. görüşürüz. Geceler Tamam. herkese. Tamam bazar dip bir ýeri bar täze gelip duran şonu alyp görünme. Yollar yeni yapılmış diýerler diýe. O bir zat ba Türkmenistan karantina girip durýarlar. Yani Ağustos ayından Hasan Meter. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. O moňatyn bazar. Assalamu alaikum. Ha, Allah'a şükür. Nerede geliyorsun sen? Ha? Nerede geliyorsun? İstanbul. Ha. Ha ne oldu? Kaçtan destekçin var bu işe? Ay mene oturup fanama oy doğruymazsam yani destekçim var mı yok mu onu bilem yok yani bizim maksadımız destekçi olmak o değerli birazcık halka yardım vermek kömek etmek kösünün bunun yanına olmak birazcık maksat halkın intak yarasını sarmak. O Türkmenistan'ın ne yarası var? Haysi arasını isleyin aydalım sana. Ha? Ay, Haysi bir arasını yerine- aydalım ha. Bir yerine ait. Biri mi? Ha. Yok, bütün normal yeri kalan o Türkmenistan'a hem yeri yaram değil o tayda kankren raka duran durmuşsun. Sen ne diyorsun? Türkmenistan'da Anladım. bir tane yara var. Hani yaran sarayan o zaman gidin de saralım da o. Saralı Evet, nesip yapıyorsun. olsa. Yani nesip olsa şu seninki alışın ya çıkıp gürlep başlasak elbette ki O ben onu biri yiyecek gidecek. olmadım. Siz var Ne ya mi boşuna beydip gurrun edip bölmekte gidecek mi? Gidin bari. Edin Giders mesleğin, nesip evet. olsa. Giders Ya nesip olsa. boş gurlayan o bari. Boşluğu o. Ağam Sen dolu olsan gel de bizi doldur. Haydi onda ho. Doğru. Ağamcan. Doğru. Yani sen ne için doğru olsan ya da doğrusun bilen olsan eden o. Ya men doğruluktan ya Doğrusun yenilikten niye vaydı? doğru değerli sen doğrusun bilen diyeli. Ne için sen eden ok ya da sen görkeden ok vatanın söyün ok mu ya vatan sana değişti değil mi? Vatan değişli. Türkmenistan'a ne için gidin zamanla? Gidin, edin. Bolya kepter ol. Bratan, Net gitmeli. Bazar ağa diye insana. Sen bazar yazıyor da. Seret, hemme zadın bir vakti vardır. Eğer Aha. Seret, Gelmedim o eğer vakti. Seret dinle ağamcan. Seret, Lüboy bir zadı barıp eken vaktında sırazı hasıl alıp bilen o şu ösmelsini garaşansın. Biz su kuyansın, garaşansın. Bizim şu immuni prosedurda şu var. Düşünýän mi? Şonu bitirsek nesip bolsa halas. Ayağa alacak kolyanlar mı? Galars nesip bolsa, yani galmars mı diýip öýtýän. Düşünýän men pikir edýän, oturýan pikir edýän. Türkmenistana buru çoktan näçe adam gidýär. Bola seret. Sen onu şu anda yok seret. Näçe adam gidýär. Dur. O sorana gelecek. Yöne seni pikir etmeyen beni beğendirip başladı. Sen pikir etmeyen beğendirip başladı. Ne için? Türkmen halkı hiç pikir eden yoktu. Şu mada çeldi. Yöne sen pikir etmeyen güllü alı. Seret indi senin sorana gelecek. Bir samolyot ne adam alıyor? 300 adam alıyor. Daha da kuştuyum. 300 adam alıyor. Dinle. Eğer dinle bratok. Dinle ağamcan dinle. 300 adam alıyor ama 300 adamım. Normal ne? Düşüncesi yerinde adam varsa var ya şu 300 adamım. Yeterli böyle. Düşündürüp bildin mi? 300 adamım. Düşüncesi aklı yerinde kanunu bilen adam varsa Türkmenistan'ı şolom düzeldip bildi. Yönü eğer ki sen bunu dinle. Sen beni bölme dinle de. Sen bunu yalan kamerana yapıp gürleyen ama yine beni beğendir ya. Ne için? Yine de gürleyen. Ertir birin yüzünü açan
Soň ene samolyoda 299 kişinin arasına senem girýän. Näme üçin? Ol seniň watanyň. Düşünýärmi? Şo toprak hemmemizinki. Düşünýärmi? Onu ýaýdamak, ýani siz boş hemmeňiz boş. Oýlagam boş bolalım onda. Senin için senin fikrin için boş bolalım. Türkmenistan'a kağıt götürüp satmadın mı? Türkmenistan'a dinle. Men sana burada aýdaýyn. İlki bilene biz sen bilen şu wagt medeniýetli gürleşýäs. Yani tamam, Türkmenistan'a kağıt niye dediniz? Türkmenistan'a kağıt niye dediniz? Yoksunuz mu? Dur. Men sana düşündürjek ölen sen yaman howluk ýaňda dinle. Türkmenistan'a diýen Dur dinle ben aýdyp bolaýyn ondan sonra sen bana soraňy da berýän jogabyny da boş baryňyz boş boýla sen bugün de sen Pepsi Cola sen adamlar var Pepsi Cola dur dinle gördüler ýöne edilmediler siz boş şow sıçan bokuňy da bir terediň ulrak Badar. Hadi bolýar. Badar. Yani ben 2019 ýylda piwo emetdim. Piwo açtım öllü havarında. Yani şu taýda da biz boş gezmedik. Şu taýda da taş tuğruk tanış biliş dosýarlar bilen oturup piwo mi garak mi oturup belledik ölüp duray belkarlajan diýip mysal üçin. Yani biz şu taýda da ýüzümüz ýapyp gezmedik. Ýöne filial dollar wa tagam bizim ta köp kesenir. Filial dollar waka. Senin takdirlerinde kızatlar boş ottan imtiyazdan doğulur. Belki düzelirsin. Takdir ona çenni bilmem ok. Onu yaşıl gerek mi? 20 yıl gerek mi? Yok ziyanı yok. Goştagam. Şimdi Seret olorun boş diýem ýene gürlemesi de gow aslında. Näme üçin? Bu pikir edýär. Häzir yanlış pikir edýär. Ýöne şu pikir etmesi gow. Özü soň internetten aktarıp başlaýar. Maglumat gözläp başlar, düşünüş başlar sasta astyýoşy. Bu sırazı bolmaz ha. Onun için birazcık tirpeniyem gerek bu zada. Tamışda tirpene bolmasa men pikirimçe hiç adam bolmaz. Sabır da tirpene diýen Türkmence sabır bolýar. Sabır gerek biraz. Yok, assalamu alaykum. Ýa-ni moş ýalňyş düşünendir. Ol bizden meter gaharlydyrdy. Yani belki siz boş diye Türkmenistan edin sonra diye näme berdik ýaňyz. Men etjek şu taýda manysyndy diýen bolmagy mümkin ha. Ýöne bir zat alýan men. Kardeşim seni kim saklaýar? Yani seni yap da görelim işte Murat Düşenf edip bör içinde görüşüp bör. Senin bilişinden näme doğru hasaplar olur. Gitti kimseň elinde tutja hiç kim. Gelen olup bir Nuri. Yani bizden Rusra ödüyen yani vaktini almadım on. Ol halkın yaşlan önüne çıkıp tayaksınmada var ha. Yaşlılığın et, gülsevet der halka. Kimem bolsan bağlar oç. Bolsan amenden duştun. Mene yana istoriyam aytmayın. Menin tek oğlanlara yaşlara diyen olma. Sıçan bokmon. Sen men bokumun isine malı bilmeyen tek edik giden atlamın dost. Yönü Usmalam goqlusmalam ýöne ýaşlaryň ortasyna ýürip nidaý bok azar berme. Menine İstanbullu men Muhammed ağa diýilýän götüňdäl nämen satýanam bolsa men wadyr. İnjikler azar berme. Kimem bolsaň men sana söz diýilýän. Yok, dogry ýaýan nidaý bok çıkıp bok gulat diýe da adamlaryň ýüregini gulat. Men diňläp oturýan programany ağamam bolsaň, inimem bolsaň hormatyň yer jagasyna goý. Başarsaňa girde şu jagasy oglanlara kömek et. Başaranokmy? Alýan aýlyň $300 duran balaňa sygmanýarmy dost? Sen 4 gatyň alýan ýöne şol oglanlaryň ýanyna men özüm şolardan kiçik aýan. Hormat goýan, düşündiňmi? Kimem bolsaň dost, akratny gir sistema. Akratny da gürle, halk üçin gürle. Bilen bärde ejemizin mellerini orajak golamdyk. Ya birinin jüýsünden bir zat ogurlajak golamdyk, ya birini başkylajak golamdyk. Kim özüne güwni etken olsa şu Türkiýede menem ýetýär Hudaýa şükür. Galanam nuruny özü bilýänler. Ýöne adam at takamok, akratny girin oglanlar, gyýylar, haýyş edýän birek bilen güwni demen. Gaýtyp şu nuruň ýanyna görülýän akratny oglanlara sagol taňry atasyň diýin.
sen näme etdiň aňarda Türkmenistan. Men näme edip gelen, Nuruň näme edip gelen saňa gyrklandyr ýa-my? Ya sen näme edip gelen maňa gyrklandyr ýa-my? O soraň ilk özüňe berip garaw. Ýerden turan wagtyň kellen durup wagty dost. Kimem boldum? Ondan değil. İyi. Yo. Ünnäkisi bilen söwüşip biziň efire geleýärlermi näme? Yo yan gaharym geldi sizin ýüzüňiz al ýadan aşak dor injik goýana sen maňa ýüzüňe näme isleýäňiz diýär ol ya. Gelmen sana näme isleýärim görkeden ertiden aşama telede otur näme isleýärim goňa göredim näme. Näde pul gazanýarym göredim. Sen tek 6 aýda da gazanan ok men bir gıýja günde alýan pullap. Yani. Ýöne on ýal çiş adam çişip adam asker bilen etmek in ýerbes da halk görüp otur. Ya o maksada belki dökmek därlerde onu zadany gidin dara diýär. Yok gidin da. Men gitjek bolsam mana men senden soram men adamam saklamaya gitjek bolsam. Mene edilýär ýa-da maýdan. Ýöne gitjekleri uğradı bilem yok devlet tarapdan. Gitmek mesele däl Türkmenistana. Ýöne gitjekler uğradyp bolmak devlet tarapdan. Yani gitjek bol halk bıraga tükürüp Eýrana baryp Eýranyň geç gitmez halk geçiyor. Ýöne ahuda gitjek bolýar, ýurdumyzda aşjak bolýar. Ahuda giýirim çykyp oglanlar gitdin geldin 6 aýdan çağajyklar otada iş bolmada gelip gidip begenip işlemek. Ne dileýär dogrymy? Yani näde dogry da diýär. Dogrymy? Doğru. Yurdumda lötçük bolýar. Ya Ýankyýallara bara dinle ýankyýallar giýre o bir men alsana bir men gurulaşyp göreň näşol nemerek gurulýanlar. Bir gurulaşyp göreň nim haýs. Al şon ýal wagty. Bollu. Söwüşjek gel prosto gurulaşyp. Ay yok bolýar. Söwüşdirmän goýmazlar ýöne. Yok men söwüşmeýän. Men hiç zat ilk adama söwmeýän. Söwün adama mana. Tapar. Niýde de ýeriň deşini de tırrokan soğuda derre tapýan. Ýöne men adama söwgem haýyş edýän başardym. Söwmeýänem. Näme söwgen ol menden belentdir adamdyr, çiğet ýen, çiğet bilen ulolan adamlar çiğsüýdem. Diýjek bolýanym hormat, uly kim bolany da garşyňdakyny özüňden ulfaýmy o garşyňdakyny o ähirmetçilik etmek öz mertebäni pethetmek bilýärmi? Gapdandakyny baskylamak öz mertebäni. Ya ýaýlymda ol saňa diýip dursa, sen maňa diýip dursaň görýän daşar urtlar näme diýer? Iň berkisi. Ýani döwlet tarapyndan görýän işgärler ölsün diýermi? Agdy bir bolmaly, agdy bir bolsaň bolar. Olaň bir ýerde deşi bolup tutulýar, ýa-da bir bolsaň alınmazlar ýalar. Yani Borny oryn sawal ýaşy Muhammed ağa. Son ýaly aldyna bir men baýwaldym, aldyna bir gürleşen meýdiledi. Bolýarmy? Gaýrat etseň aşak ýazdygym mamya dalgyn. Oma gep dematy men gepleşeýme solar ýaly bilen. Bolýar tawalym olanlar. Ýaşy. Bak ona bizem aýtdy, oğlum yetişmedik goga öldü gitti. Sanıp bir var täze biri. Görmedim, tanımadım. Yani gelip işte belki reyting kaldırmana gelýändiler. Belli olma, belli der ki. Salam. Yok gelsin ziyan yok ha. Goýmusyňyz salam. Aleykümselam. Da şükürüm ödüm neydi? Hay bu. Şükür ha o go. Goýmadyň da. Gayret edin oğlumlar. Ne tip bu zatlarım bu torordadır bunu. Nesip. Yankı yeri udana kaharım ellimen. Badar yer çekeni. Boş diýen mi? Bir yeri udayma kaşol oraya haramları. YouTube'da o yaşurlan bartın kamendina girip çıkıyor şu yer çeke. Madama negatif zatlar ya diye yer çeke. Badar de bir neçede ben tartıştım da sonra YouTube'da. Almrada nimetinle. Madama negatif zatlar ya diye yok eyledin. Ola bir daha korkuk diyelim. Sen geri ol. Sen et de onu götürmezler olsun. Atmeneli olsun. Yine siz tuvaleme yüzümüzü açacağız. Bir yüzümüzü açman yeni de komedyadan olayat, like'lardan olayat, canlı yayına giren olayat. Bırbatlar etmeyene çalışacak. Yerken nemette Tinyan kıtvarlan yüzünden bir şey tuttu. Soloriyal karamlar var ya. Yine şu an az önce gördüm. Halmradağ'ın yemekinde. Yani diye çerçevede patlama olurlar geçen. Bravo.
Şonu komentir edip Kipr'dan Murat Rezak bilýändir ol ogluny. Kipr'de işleýär. İlmiradow, näme İlmiradow diye. Yok hiç saklı olmadı, näme olmadı, näme deyip. Söň TikTok'ta goýupdyr, soňam galdyrypdyr ýer çeken. Onu soň onu benim konkret bulun niyeti var ha. Bulun niyeti yurda geçenine azar vermesinler diye edilen oyunlar. Bu samsıklan cüzüne zaten düşünok. Atölyede ayyalı yat yurtta gedayçılık edip böyleler oluyor. Şu geçenlerine azar vermesinler edilen oyunlar. Bak şoda düşünün yine de näme özünü düşünýän. Düşünüp göreň. Yine de näme maňa isat bolmasyn, oňa näme bolsa şo bolsun. Bolmasa men hem çağalım Türkmenistan'a gorkanmakmyn men. İstanbul'da işleýärken näçe edip mitinge çykdym. Yine de çıkardım o hadır Mardin'i işlep görüm. Siz bilýärsiniz Türk de bolsun. Mardin'in nerede Menem ýygymdakylar gaýet ýa-da. Men adam dämi? 20 ýyl bolup gelýän Nurjan men ştaýda işlep görüm. Garrak gitdim berde. Şüýredik haly. Nene bir ýaly. Aýdanyň üçin sen watan döni bolýanmy? Ýa, bir ýaly. Doğru. Gödüm ötür 19 yarım yıl. Yine bir 5-6 ayda 20 yıl olmuyor. Yönü sağlamı toyuna bir görebilmedim. Ondan geçtim. Artıklama okuyorduk ya. Onlara görebilmem. Şuratlar doğruyun aydanın için vatan düşmanım ben. Şoda negatif düşünýär haramda adalan yüzünden bir yol alıbilem yok. Eğer şolara yatıp tvarlar bir diýaly hereket etseydi dawno bir ýetýärdik, ýetjek ýerimize. Yok yine seredin yine siz yaşınızam ulu 20 yıldır yurdunuzu göreňiz ok. Ne häzir çykybam gürleýäňiz da arkayın. Yine yüzüňizi görkezmeseniz hem gürleýäňiz. Ýa-ni şu bazardan çykyp gürleýe şolam beýendirýär. Yani şu gürlemeňiz hem beýendirýär. O bazarda öçürüm ha. O yer çeken yok. Indi deneylek bir takip edip gör. Mıdama negatif nemeler, komentler ýadyýar. Düşünýän seredin bir de şun ýaly bar da. Ine biz öňem men bir ýyldan beri bu işin içinde bolanmyş üçin bilýän. Köpüsü öň şun ýaly hater diýelim, yani söýüp çykýardy. Ondan sonra düşünjesi tükep öz aralarymyza goşulyp bilenler käm boldy. Şoň üçin olam goşulyp gidip biler. Ya da kim bilýär, o может bu MHM'nin adamı da bolup bilýär. Yeni girecek diye alayynmy? Yankı doğan salsana. Bir gürleşsin özümden beterler. Meni çıkardı al. Dayzamız mı? Geleceğimiz mi gürleşsin? Gelince yok. Görünse uğuşup ya yine uğursak bolon. Ben bilýän nädir ola boş diýer. Yok men söýüşmejek bolon. Men çıkaray oğlum Nur zaten hasta bakdyr. Tamam. Evet, şonu alalım da hadi Allah rahmet yolunu açık etsin, işinize üstünlük Cemcan. Sağ olun. Allah razı olsun. Yok, devam. Sağ olun, Allah razı olsun. Vallahi mena öyleyemesem duracaklardım yok. Ay her kimem şonu geçtim ka diýen. Hakiki. Teräk süýredik şu taýda 60 ýaşady minni o taýda näçe günüm Allah bilir. Onu ölen olur. Bazar gel hadi Allah'a emanet. Bazar çıkıp duray. Borlay. Yani birazcık men bir şu taýda dinlik bir wasanem ruhsatlaryň ondan sonra alaýyn men. Bolýa. Bolýa, sağ olun, sağman jişlen. Allah ýarňyz bolsun. Tamam. Bazar geldi, tamam bitti mi? Şirhan müzik siz gelin gelmek isleyen olsanız tapadı yok. Sizin hem kağıt negatif nemelerinizi görüyoruz. Komentarlarınızı, yenilerinizi. Görülen sizin ne fikriniz, düşünceniz. Hani halk sizden bir terede salsın tuğulumu özüňizi göwün etýäni meňdeş. Görülseň terediň näçe basýa, agramyň näçe basýa. Yani daştan oturup geplemek aňsat. Biram halkyň öňüne çykyp gepleň hani görülüň. Tamam din, gelen sen din alaýyn. Seni orada par häl aljak diýdim. Sagadan bar 12.5 watandaşlar. Assalamu alaykum.
Aleykümselam. Gomy diýin näle Salam. oňatmadylar. Allah'a şükür ahir yüzüm açmasam Alman başladın zaten. Ha, ay şey daýmasaňyz bara, şey daýmasaňyz ýöne näme diýe Ya men seni tanımak ya. Yok, 5 sana Ben de bolup onam tanıman aslında. Yok, massa dedende bir tanasaň bu da bir yüzünü ýyladyny kim alkam bizem tanasak. Neticede pikir aýdyşylýar bu taýda kanuna çykma ýok ýöne. Yok, Bizim fikir derde başkaça. Fikir, menin fikirimi davranmadan düşünýän. Menin fikirimi sen duydun mu? Aslında fikirimi. Ona fikirler gaýtalyp gerek gäle. Menin fikirim solar ýaly. Ýöne. Senam hulkany men de şonu sen fikiriňden men hulkanyňy men görýän şu. Men ýüregimi alyp barýar. Bilýän ana hulkanda ýüregimi alyp barýar. Görýän. Şo bolýardy. Howlunyň peýdasy ýok. Yani yok bir kaptaldan bolar olmaz varrak gurrundan hem peýdasy ýok bolsun. Yo peýda ýok. Indi menen bir zat. Yo indi menen şurada bir zat aýdaýyn. Aýt Murat. Ağam indi seret, okeyne biz boş gürleýäs diyelim. Yine biz boş wagtymyzy sarp edýäs diyelim de dapustim. Seret, meni bölmäýdi haýyş sen. Meni bölmäýdi aýdaýyn. Oğlum boş diýenem söýene wagt ýitirýäňiz diýip. Men boş gürledin hiç kaçan diýmedim. Ha, boşuna gürläp oturup sen diýdiň biz diýdiň men. Ha, okey. Indi şunu aldyjak öýlen de, naprimер derim biz çıkmasak näme bolýar? Yani yok da biz çıkamız yok da. Yani hiç kim yok da şu wagtda. Bir adam mı bir dikelseňiz ýa-da bir sınırlat geýseňiz birazcık efir bolýar da. Barakam. Yo yani yaş olu yanlış düşünmeň yani ben size zaýatjak olamak berde, öýkelecek olamak. Yani diýjek oýlanym näme? Biz berde kanun değil, öz aralarımız ağzı birliği için şundaly gürleşip ağzı birliğe de gürleşip gelinip bilýär. Başka kili bolany pikir alyşı. Bolýar. Haçan biz özümüz için, öz watanymyz, öz ojagymyz için haçan biz etmek ýola çykaly. Yolla tak yapyp agamja. Şu an. Hayır. Nämen yolun gurulmady o diýdiňiz zanym. Men o yolun gurulmady etmedim. Ha, düşünmedim onda. Bağışlan. Meeting protest. Bol gideliň çykalyň. Onu mu diyecek? Nesip ona da çıkarsın nesip olsun. Bizde var ha. Bizim ayal maşgallarymyzda söz yok. Berdäki nemelerim gurulmady edem yok ben. Awran ýitirenlerim gurulmady mokdy. Bizim adam çekil ayal maşgalarymyz barada. Sizim gurrugum ýok. Elmada olara yol verip olara ýola öňün diýmeliň de ha. Biz ölüliň ýene öňe. Biz näme üçin gitýänimizi bilelik. Biz bolmadyk ýagdaýymyzda bizi ýatlap kitaba ýazak adamlar bolsun. Olar kanaly biz. Maňa düşündiňmi? Düşündüm. Korkup yurttaşynda pasar jabjalap oturanyň peýdasy ýok. Bul bolmaýar. Prosta tak owadan söýdiň bilen kanunyň bilen bolmaýar. Ýagny bizde kanun ýok. Biziň arkamyzdan hiç kimem ýok. Ne goşutda vardyr, ne sende vardyr, ne mende vardyr. Bir aday değilmi? Birden soracak. Men näme üçin şunu düşünemok? Storaga düşünemok men. Biziň aýdýan zadymyzy bilmeýän barmy? Ýok. Biziň aýdýan zadymyzy Türkmenistanyň halky ýaşaýarmy? Ýaşaýar. Biz gepleýäs, biz gurrun edýäs. Olar ýaşaýar şo problemany. Näme üçin biz aýtmaly danym, ýörüň edeliň diýmeli danym, montoň bir zatlar bolmaly. Oho, sen şo problemany ýaşap ýörüň halkyň özünden täk içil. Dep sen arılan o. Koşut olarda pressa, olarda korkunç var.
Ay canon pres barım bolsa sen şu prese uğrayarak hareket edebilirsin ha. Misal üçün Türkeşe dostun vardır bile. Men o pres var ömrümde. Paylaşansın. Nurjeli şolar öz arasında gepleşip düşün şu pırdatlar edilen. Yok hiç kime müsait edecek onu. Senin yalıp otaydaş kişiden var mı? Doğuncan sen. Ondan bir aytta. Oyatyan var mı? Dime onda çıkış etmek esasat duruyor da. Onunla sen ne yapsın bir de yanlış diye. Uçurum senin koltap koşuşacağız. Gurrunu. Men sana ahır men sana sögüp çıkıda mı? Arasında kimem sögüşeceğiz. Yöre olup bir Fikirler çakmışmalı ağam. Men per var tormat bu. Çakmışa. Ol da hatta. Yöne sen menden o bile Türkmenistan'da kim gurlet yaşıyor? Ağam onu da ma gurlösen ama boş diýerler. Gurlösen ama boş wagt ýitirýäňiz diýenler mesela üçin sen. O yanqyalyk diýenler bilýärmi? Olaram susty pes korkak özüniň kimdigini tanamayan adamlar. Ya şu wagtda sizin diýdiňiz da ýani boş wagt ýitirýäňiz ömrüni gulluga satan adamlar. Men gul bolup ýaşadym, gerenek ýadadım men mesela. Ya bizim şeyler. Gidecek. Näme durýanyz da gidecek. Men gandana morkamak başgasyndan morkamak. Ýöne maňa esasy näme gerek? Meniň arkamda bir görsün men näme üçin gan döktüm, näme üçin ölenimi. Men iňärki ýalgyda bolýan diýende. Men çağlarym işler yani. Ağam sen gan dökmeli zat. O bizden oň taraptar dep bolýa. Yani biz diýet. Evet, senin içinde senin yok, Türkmenistan içinde miting protest etmeli. Men dinle. Ol Koşut. Sen şu sözüňle senem gorkak. Batır bolmaly ağam. Batır bolmaly ýöne sam. Sen bu odan sözüňle zat alanok men sana aýdyn. Men bir sana öz oturan kreslatyn sana bermeýe hiç kim. Men bir aljagam der. Men näýlik diýen men vatandaşlar men şu halkyň lideri men. Men lider bolsam ýüregim çıkamok bir zat aýdyn. Talkınlattırmasan onda sen çıkışın bir köpük. Ağam bir köpüktür. Bolýan mesela dur. Menem bir sorak bereyim de şu agama ya. Agamcan dinle. Sen Türkmenistan'ın kanunun doğulu bilýänmi? Men kanunlarından geçe şunça ýaşadym. Sen dur dinle. Sen soraga jogap ber aýda. Sen doğulu bilýänmi kanuny? Men sana aýda oturna geçe şunça ýaşadym. Böyle Türkiye'nin dur stop bratan. Sen yaşap yüren yaşap yüren Türkiye'nin kanununu bilýänmi? Maňa Türkiýanyň kanuny gyzyklandyran ok. Näme üçin sen yaşap yüren döwletiň kanunyny näme üçin öwrenäňok? Seret indi dinle inim. Men sana bir zat edin. Sen häzir meniň dilimi gysgadyp meniň kellämiň seniňkiçe işlemeýändigini dakarat etjek bolup şular ýapdy. Ano tak i jest, bratan. Это tako аны есть. Ya ty ço tam koriş bile, bratan. Ha? 50 gram içdiňde indi gelip berde bana bile 1-2 diýjek bolýan, bratan. Men izine 4-5 diýip biler, no. Sen näme diýjek bolýan berde, brat? Ha? Seniň ýalyk musurlar bar wagty haçan türkmenler ayağa galjak. Seret, okey, seret. Hey, brat, nereye gittin? Ayırdım. Boş ver abi, ben ayırdım yani onu. Ya bir kere yani din bak mertebe yetip başlatanız men efir yapýan. Men onu aýtdym. Bir kere Salam aleyküm. Geçirecek olsak salam alsın unutma. Yani birazcık Murat kaharlanma, boş ver ya, kafayı takma çünkü yani adam fikrini aytdy ya. Men ýa-da öz pikirini özüne getirdim. İlker biziň efirimizde birazcık boş wagt geçirýär. Tamam. Özüm Türkmenistanyň içinde näme üçin diýdim adamlar şu problemany ýaşap ýörkä özleri burada etjek bolan okdydım bolun bular ýa-da efir edýän bamy diýdi. Demek bu efir gerek eken. Şoňa ne düşündi? Öz sözüne de özüniň garşy özü fud etdi yani ýalňyşlygyny. Demek näme? Hem adam hem raýaty kanuny bilmek hukmanda hem raýaty eger
Hemme Türkmenistan hayatı kanunu 100% bilse var ha, jurist diyen vezife gereğim değil vapşe, jurist var ha. Yok Ne ağam, jurist okuyan adamla jurist. Jurist başka, kanunu bilmek bambaşka. Jurist. Men Advokat advokat. bilem yok 100% kanunu. Yok kavur 100% bilmeyen gerek yok. 100% aydılan yoksan 100% bilmeli. Sen prosto sana özüne vajin zatlarını bilmeli bratan. Vajin zatlarını bilmeli. Şunuyor musun? Hukukunu bilmeli zaten özüne ineme öz behbidine özün koraman için bilmeli zatlarını bilmeli boldu. Hiçbir adama dolu bilmeye hissedi. Конечно, потому что meyine sığmıyor. Şeret bırak bilyenler kanun bilmeli. Kayda da soruyorlar da bilem derdi ya. O ne emettiler diye. Şeredin vatandaşlar. Kanunu bilmek ne için gerek? Kanunu bilen adam ansadan yankıyar vurumlar etmiyor. Men smertnik olacak, ne emetecek. Kanun bilen adam birazcık korkurak hareket ediyor. Yönü zato başkalarından ervet yolu iteklanıyor. Kanunu bilmeyen adam gözsüz batırıyal oluyor. Çoğunçunun gözü türmeden amaçlanıyor. Gözü yeniden amaçlanıyor. Ünserk görün bir yerde advokat da olsa, bir yerde jurist da olsa, şolun hemmesem kanunu doğru berca etip yaşandı. Tiyap biten kanunlar bilen üçün korkak oluyor. Bolmasam kanun bilip yaşamalı. Bolmadan men yaşlı halsın ünetiyordu mağazaştı. Men kanundan havarım yok. Yaşlı numarın versene planı neyme uçup şeylik görecek olsak. Anarkiya orada onun durmuş olur mu? Onu kağıdı ne vererek, politsiya ne vererek onu. Öğretkim adalatını ödülünecek olsa. Kanundan çıkmalı. Kanun gerek. İslendi bir adama hücum etmek ya napadat etmek, halodnar uca bilen napadat. Onların конечно nemediğini kanunda prestupleniyeden liboy adamın bilyendir o yankıda bilyendir. Ve onu açacak olan mı? Yankı bilyenim olsa men niye gazat çünkü ölecek ya. Halk bilmez. Din yanlış yollu şu var. Halk onu bilmez sana. Gazat aylayın da. O biraz keyifte o. Biraz keyifte. Yok ben şöyle aylayın da. Ona bastın sırası sen üstüne bastın da o adamı yaşlının yankı. Uyam kakar etti de. Gerçi sırası kızıp gittiğinizde. No ben düşünemem. Adamlar hazır emmesi nervide. Bilemsem Türkmenistan içindekilere mi hazır ne mi? Indi abijat etseler ama aydın psikolojik travmalı adamlar bilemsen. O psikolojik travmadan çıkmak için bilemsen bir neçe yıllar bir sanatoriya dediği yerde yaşap psikologlar bilen günde lekse geçip 5-6 yıldan son может izleyecekse edip biler no Türkmenistan adamları da такой степени psikolojik travmada yaşap yürüyen. Что az bir zadaydı sen şunda et desen boladı şunu etsen boladı. Ben sana garanti veririm şunu edip gör desen yo ben bunu etsem son birden bunu olsa son birden ben ölsem ya birden yok zatları gelesine strahları getirediler hani etmediler ise oturadılar. Karşı özüne güveni etmediler. Karıcı şunda basılan da takoy stepini benim dedi kellem işlemedi ben kellem tutmadı. Buzat desen men kellem tutmadı. Buzat öğren desen men öğreni bilmem dedi. Şunu tek. Karan kemesiz az bitti sorak verin ya şöyle. Yine naprimер diyelim şunakan zatlar mende köp hadisalar köp oldu da rizinle indi oputta sizde hem bolandır karşılaşandırınız da naprimер diyelim ki ne hükümete karşı bize diyecek olsak naprimер bize o yok deme yok hiç kimse deme yok bir burada desem ben işitmedim ben yok beni koşma ama özümüzün aramıza gelen vaktimizde bize yanman giroy süper giroy Biraz süper hero. Birbirine vurmalı bolsa, bıçaklaşmalı bolsa, öldürmeli bolsa birbirine zaten. Ama kanunu bilsen, ben son özüm şunu dedim. Ben kabul edemem onu. Ben kabul edemem. Ben hem şunu ettim. Ama kanunu bilenden son ucuğunu kan etmişsen, o vakıtkalarını etmişsen, o pırvıçkalarını atarasan ucu. Понимаете, ucu bilesen to что sen hazır ucu senin üstüne top bulman bile bir kanun bulduğunu bilesen birinin üstüne. Ya birine sövmek, şonuna statyası bağlılığını bilesen.
Понимаете? Ama bilmeyen adam şonu ayda atıp tamıştı pırgıçka, tamıştı etrafında hemme sasyedi, komşusu, üyündekiler daşı şonda gepleşen üçün öğrenşen ama pırgıçka edinep. Tamıştı üyündekiler hem kanunu bilmedi. Kanunu bilen bolsa, medeniyetli gepleşen bolsa, o şonda hem gepleşmez dal ne işim am. Düşünesiniz mi? Bu kiçkinelikten geledi. Vasipitanyadan geledi. Üyün atmosferasından geledi. Akrujanyanın atmosferasından geledi ekem. Bizler özümüz hazırdan yurdun dışında eğer özümüzün medeniyetimizi kanunumuza da öğrensek, şurada özümüzü düzeltip alsak yurdun içine bana son ustak tak düzelemez. Düşünesiniz mi? Kanka ucu yamallığam yukuşa duron, yaxşılığam yukuşa duron bir zat. İstese adam. Ama adam istese şunu hem zaten özünü ütkedi bile düzelet yani. Düşünesiniz mi? Yamallığı hem adam prosta gitmedi. Naprimер diyelim hazır. İşte Çilimkeş'in yanına varıp oturun. Çilim çekmişsiniz допустим. Bir kepte şunun yanına gidin. Çilim çeki başlıyorsunuz. Ya da допустим burada ujaz bir yaka narkotikler oturmayın. Тоже самое. Şunaka adamın yanına var. Şunakan boyu desen. Alkaşın yanına var. Alkaş boyu desen. Допустим. Ama üyünde eğer molla bolsadan içmeyin yüreğin birinin yanında üyünde de molla birisi bolsa özün hem içmese etrafta da etmişsen şunu. So cihadist olası. Yani уже son zat bolsan kakıyor na bu radikal bolsan уже zat bolsan da İslamist bolsan uyam kötü. Okay. Uyam kötü aslında. Bilesin? Okay, abi sözünü bölün, извиняюсь. Sen videolarını gördüm, malades. Sen bir yıl bundan sonra gördüm pamam. Sonam ke vakti göremez. Videolarını gördüm, malades. Çıkışlarım için spasiba. Berekelle. Allah yalkasın, yaşınız yımbasın. Emmenizin sizlerin şu çıkışıyla oturanınızlar. Son tağanım emmenizler malades. Sizler gör beğenemem. Потому что men yurdun içinde 2006 yıldan beri ben şu Azatlık Radyosu'na dinlemedip çıkış edip başta anonimli son benim üstüme açıldı bilemse son şu stoya değil nada ev oldum da son 2014 yılda çıkıp gittim. Sonra çelle şöyle yurdun içinde ben yamanladım. Köp adam bilmeye yani yüzümü görkez mi tokana o kepek novatları, köne kepek novatları bilemsen bir yaşlı gepli diye Serdar avatta. Serdar bir yaşlı gepli de neyme bu artın harmoniyalı birinin kapırgası dövülecek bir. Ana şu videolarım, menin videolarım şolar. Men düşürüyatım şoları. Doğru. Yaman ona. Şu tayda diğer yani adamlara hiç hormat koyun oklar rahat deyip ne Men şu yerde giç vardı. Men eşittim. Kepek geldi. Kepek gelse olar üstüne napada dedi. Hemesi ölüşüp neme dedi ya. Men şu videonu alaman deyip ne açı nemeden garaş bölüm de. Şu imini şu moment baraman deyip kakoyta var 5 minut geç kalıp barıptırın. O gutaran da paylaşıp oluptırlar da. Matım paylaşıp oluptur. Şonda da şular gepledeyin, gürledeyin, zadedeyin deyip şu alan videomtu şu. Paylaşıp olan ekenleri. Ya şurada olgat değmedilerim karşı o video için. Teyakkiden yanına paylaşıp. Yaman ediptirler. Şu men gaydandan son birinciden şu arzan nırktan berilen kepeği yatırıptırlar sırazı indi gerekte bermenler deyip. Ön beriyerken kömek hükmünde. Ol yaşlıların öyüne varıp gepleşen adamlar öylerine varıp elemediptirler de o. Şu bir zat aydiyalar. O vatan dönüğü bilen gepleşipsin, vatan dönüğüne interview veripsin, ana şoňalda. Pastayan şu vatan dönüğü короче Amerikansızlara işleyer, короче şpiyon. Men bir değil mi? Stayda men bir aytjak. Şu hakikatlar aydiyanım üçün eğer men vatan dönüğü bolan olsa men dönük vatandaşlar. Men dönük kardeşim şu işleri etjek. Eğer şoň şu hökümet dönük hasaplayan olsa bir kere gitsinler de Cinayet Kodeksini okusunlar. 54. madde yanlışmasam. Gitsinler de okusunlar vatan dönüğünü, termini, kanununa yerini okusunlar. Harva adamlar, vedipeli adamlar dine dönük olup bilek. Boş ver, olur. Eğer bizimki yanlış olsa, käbir adamlar diýär da işte yurt, velayetler bölünüşjek bolmagy mümkin, plan bolmagy mümkin, Siriýa bolmagy mümkin, näme bol. Eğer men şu diýen ýolumda ýalňyş ýanam bolsam, ýene günäkär hökümet getirmeli. Lekin onda şuna. Olar näme
Tok wak gelirmi ya goýun wak gelirmi? Oturmaly kende öňündäki 5 ýyllyk hasaplamaly kender şu dişi bilen nire bar ýandy. Hasaplamaly kender halkyň iň bolmanyna o pasport meselesini çözüp beren, o giriş çykyş meselesini çözüp beren, o meseleler üýşüp iň soňunda bir geler bolmany kör bolmadan, samsyk bolmadan bilersiň ha şonu iň bolmanyna. Samsyk bolmadan bilersiň. Bular onu samsyk hökümet dolandyrýanlar, samsyk. Samsyk bolmasaň bilersiň halkyň iň soňunda bir sawryny gutarjagyny, iň soňunda meselelerin üýşýäni bilersiň. Şonu bilmeýän bolsaň sen ýurt dolandyrmaga wapşy okuýuň ýok. Sen boşatmaly o wezipä. İzin dolanıp biljek adamlara vermeli. Men gahar melenada geçen ýyl pandemiýa boldy. Martdan soň menem Dubaýda wespön ölür ýaly öýe gidesim belä. Ýok, ýollar açylanok. Watan habarlaryny YouTube'dan asyp edýän bir haramzada. Çykýadanym aýdyp ber, baryp tutup ber, muňa wapşy gaharyň geldi. Way mesele pajar ýanpdyr, pajar pikir edip gör. Pajarnikler gelip jaýyň öňüne gelip turup düşse nähel gaharyň geler. Jaý aýdyňda jaý ýanypdyr, olar öňüne dur turup düşseler şeýdip. Bular şon ýala getdi. İzdiwatsa şu. Ýa pajar gidip dur, o pajar bolup dur, bular öňümizde aýdyp üstümizden ulýan ýaly. Hamana hiç mesele ýok gal. Garagatsınlar, näme bolýan bolsa bolsun, menen bilemok näle korkuturjany ýa-da. Näme bolýan bolsa bolsun artyk. Çünkü bu derece getirir. Sen yine bir zat aýdyp geçeýin, men ana o ýurdun içinde wagtym indi kontakta bolýatym da. Polisiýa, şystoy edel, köplen şystoy edel ýa-da milli howpsuzlyk. Ýöne şolaryň içinde de var ha. Indi men olan tarapyna malam ýok, ýenem näme diýip pikir etmeň. Ýöne şolaryň içinde hem goğulanlar var. Näme diýseň hem indi şol işe giripdir. Ya kakası aydandır bizde vliyat edendir. Davay şu uğurdan git eyle beyle deyip şoňal yaş nemeler var, kadrlar var. Okan uğru başka uğur misal için. Olur aşakta gediyen. Onlar bunda yok. Uğurdu dolanır yani. Sana aymalı belki bir kelin o barmağı alacak adam olur. Şu Samsık diyenler. Biri bağışlasın olun Reşit Meredif. Arkası bilen bağ yapıyorun. Ve onun Muluk vardı. 9 yılla halka kanun sürpüyorun. Ana ola cezasını taptı. Bir sana Jadan Hramov yalı maslahatçısı var. Onun golu şakşakçıları var. Yurdu dolandıran yerine Gödel Şaoğlu o da gir ya. Mentidaydan Gödel Şaoğlu o da dolandıran arasında. Neyem siniysen yekece adam Gödel Şaoğlu var barman battık görsün onu. Öyle bir kakoytu var. İki sözü zordu bilen eylek geçti bir pişik beylek geçti bir pişik deyip görün koşku düz görün bak. Samsık heley oğlum. Samsık heley. Şunun için mertebesini peselgen şunun için cerimeye yan olsa tuğda veraytın mesele yok. Samsık heley şol. Sen olmasan men nereden ne edip yaşarım deyip görün. Önkü prezidenti inni şu aktin argasıyla yaşap gör. Yine de geliyorlardı ya yurdu dolandırıyorlar. O zaman şu derece getiren olsan bolmanan bizi olsan gepmesek bu ne kârmı? Elbette geplersem diyersem bu derece getirmelerle. Men açak ol oturanım çıkış edeninizlerde şunyalı kevakti yatlanlar nemeni hükümet opşi hükümet neme günesi var bilenize şunu günesine aitmalı zar etmeli yöne opşi muyal bir ayaktan aydılan vakti yani organ işgərler zatla var ha şolara yüzlenmeli menin pikirimçe de davay bile senin hem halkına var ha sen hem bara menin kala adama da deyip de olar sötki velayetlarda işlep öğrenler bir giden adam var o bir giden adam olar var ha hem informasiya var ellerinde dokumentler var ellerinde paylaşıp bilýärler islese misal için video paylaşıp bilýär ne prosto rayat video paylaşıp bilmese korkup zaten video snimat edip bilmese misal için polisiýa paylaşıp bilýär de anonimni doğru değil mi? Şolara opşa aydylan wagty biraz yumşarak aydyp seredin sizem şu Türkmen halkynyň içinden çıkan adamlar hemmeňiz bir ayaktan haramzada del karoçe. Sizin içinde hem bara şolaryň içinde hem şolaryň bizer ýaly adam indi haramzadalar bar ýöne
içinde go adamlar içine itirti oturanlar var şoların içinde de. Bilen. Şolarım iyiydi biliyorum. Hiç olmanda bir aktivist ya bir video alan vakit görerdeni hiç olmadı şonu koy verer ey. Bor hiç kim görmek bar git deyip koy verer de bir peyda da. Bolyandıram. Ova. Şungalı nemele suçlar bolyadak bir hiç kim görmese kaptandan başka bir agent görmeni olsa misal bir politsiya görýär ya. Baray görmezliğe urup ya da koy vermegi mümkin misal için. Olaryň hemmesi neme diye şeytanam on yamanlayan diye nida takoy stepini diye de şonun bir neme tarafı var diýler ya. No. Yo men neme başda men şu Aktoğuz meselesinde polisiýa velayet polisiýa baramda edemde aýtdym men. Olanlar diýdim sizden eşi düşündüş bölümke ýazmaş şonu siz diýdim hemmeňizde neme boramok siz ýalňyş düşünmäň diýdim. Ýöne men bir zat aýtjak diýdim. Lişne diýdim. Maringa ýeşdiklerine diýdim köp sag bolsun aýdan diýdim. Aza käne düşünýäňiz egilşik edýäňiz diýdim. Aşgabada barsaň, Lewawa barsaň, realna hakykatdan köpsi haýwan boluň diýdim. Adamlar diňleýänoklar diýdim. Ýani hem straf ýazyp diýdim, hem protokol ýazdyryp, hem jugyna 5 manat pul alyp bilýärler diýdim. Mardaklar ýa protokol ýazdy, ýa-da pul alýar ýöne galalaşýarlar. Daja 20 manat berseň 10 manat da çeberýärler diýip Lewapdak taksistler amaýdy. Kayışlı 20 manat deryan olmaz açıyor. Yani şu derece lalışyalar. Bak. Yöne bizimkiler düşünmeklik bilen herece hakikaten amarin gayış polisiyalar. Oylar ama aytdı şonu. Görýänsiňler bizimkiler näýeli Aşgabatyňkylar näýeli. Ni getirdiler şu Aşgabatyňkyny şolaň başlyga koydular. Elbetde içinde it ýartyp duranlar, gahar gelip duranlar badyr. Yöne şolaryň bir zat edip görüşmeli kädiýän diňe halka alagada nämeseň dedim han görülýär tered oturmaly kädiýän. Şolary da biraz iş düşýär kädiýän. Şu vayanalar emetmeli asly boşdan. Şolar emetmeli asly. Vayana abi yani gördün işte hemmeň soň Mulykov soň Mulykov yani. Tehel ýalňyş bassyň Mulykov yani barsa gelmez. Türme düşürýär seni hemmeň günaň taýyn. Nujel biz arkayn turup, arkayn yatıp, işe gidip, çağalamızı ölençik yaşap, hem eklenç edip, hem caymızı kurup, hem çağalamızı, gıydılamızı durmuşa çıkarıp, toy edip yaşap bilemiz o. Yok, man türmeye gitmeli mi sonra, işin sonra. Dini şu... Özem halal işleyecek olup, yani komersantlar, zatlar, biznes edecekler, olara hem yol var. Vapşe, hiç gili neme yok. Data konseptini gıstı, monopoliya hem taraftan gıstı. Biznesden hem Sonlara nidavolstva şu derece yetti, polisiyaların zatlan içinde hem şungal nidavolina var, prosta olar indi olaram nemede travma desem indi goy meni abjat etsinler etsinler meni açacağım aydan yine berde yine men yaşap yören yerimde doktora var yala psikologa var yala sappa sağdan bize psikologa var desem fikir etti abjat etdiler ne men cilmi ne deli deyip de berde abıştın zat berde onu yalı bir ayıp zat değil o. Misal için psikologa var sen biraz depresyon var sende zat ise bolya diğerlerden gittiler. Nazначение edip var kabinette gürleşerler zahir ettiler. Problemini çözecek kolyalarda. Tabletka gerek kuzu tabletka içe. Nişni bana göre kazanacak psikolog var o da burun gidip duracak yani birazcık ne edip spakoyt etmeli. Bari yargımlı değil ki ben motora verecek. Most olan psik olma mümkün ben açacak. Rahatlam dinledi oğlum. O açacak sen diyecek. Yargımlı yerden sonra yurtta kalıp maşkalanı var. Bu usulmen gezdin mi? Ama üstümüzden şeydi biz duası ettiler mi? Yolları yapıp sakla. O tayda bir bağır tutup gelip. Ya da velayetlerden birinin Aşgabatda varangda Salman. Ya da barangda Propiska Örmen. Ya da kvartirant yaşap görün yerine polisiyan işler gelip. Kendim için bir yaşayayım. Bari o tayda yaşa deydiler mi? Deyip aydık görecek. Skar hepsi o psikologun psik olayma mümkün yani ben dinmediler. Bizim Türkmenistan'da psikolog var mı bu bir şey? Şu menin açacak olanım şu yok. Biz tarafta hiç kim diagnozam koyan yok, hiç kim yüzlenen yok. Her türlü adamlar travmalı adamlar travma da travma diyende
yıkılıp hukman başın bir yere degizmek derlerini psikologiki yankı hükümet taraftan edilip oturanlar varsa çağasını naprimер mektebe koyacak ol pul yetiribilmeyen gaygı neme zat hem taraftan basıl nemetti dany adamlar özüne güveni yeten yok, özüne inanan yok. Şu bir zat etsen bolya deysen yok diye bolmaya diye. Şu edik gördün mü sen de? Yo edik. Edik gör bolya deyse yok men etcek. Birden bir etcek wagtym men ölýän ya yine bir zat sen al edik gören yok wara. Sen gör zat diýen yo. Son şu derecede yürüyorlar son hiç durmuşsun ütketmek diýilen zat yok mu bir hil düşünemek var ha. Yani yine diagnostik koymam kıyına uçturuk bunu var nelik diagnostik koyacağım ama konu kağıt ya real ketelik balnoy var bir sanca kelle sağır ya misal için bizim balnoymuz Türkmen'inki hem meğer ya onun diagnostik koyup bolonu ne tık koyacak o hem nir ne vak diye hem taraflayın o hem taraflayın keselim ama ba onu da ma tuğulumu gel kömüge deyinyan yok mana kömüge etme diye an sonunda bırak ma kömüge etme değme diye onu ne el diagnostik koyacak ana bir kömüge edecek olan Türkmenistan'ı insan stadiyada gettir bilinmeden bir ay ya ne soğuk ömrü kaldı garını çiş gidiptir o gezi gelsen Türkmenistan'ı uğradollayan olun yo ma kömüge etmen diye men maskara olacak gel diye yani bizim sosyalleşmemiz gerek. Birazcık aktifleşmemiz gerek. Halkın özünü. Men şoň üçin TikTokerlaryň köpüsine minnetdarlyk bilir yani köpüsü birazcık halkı sosyalleştirýärler. Yani birazcık öňden gidiýärler. Tamam saçma sapan zatlary medýanlar var içinde ýöne. Birazcık utanmalylygyny ulylyň arasynda gepläp bilýänligiňi, geplemeligiňi, pikirini, düşünjäňi aýtmaly. Şu zatlar biz birazcık açmaly, sosyalleşmeli. Yani cemiyetin arasına koşulmalı hat. Bizimki bir hili zikiyalı, biz görýän zikiyalylarny gelýär söz ýaňbyr ay gepleşip başlaýan bolyn uje sözüni dağlaşyp derrowny biraz adres etýär. Men şonuň üçin Türkmenler bilen gepleşýän misal üçin öz ýurdumyky bilen mягкий gepleşjek bolanda gahara girmejek bolsa, потому что astor tak travmaly ol bilen. Sen ama gozga koyaryan da onu. Men olar asujda edem yok ya, men olar günahkar diyem yok. Şuna olara kömek gerek. Срочно. Hemme taraflayın. Ne только ekonomический taraftan. On psikolojik her kil taraftan motivatsiyalar götürüp sen neyle dünyaya bir gezek motivasiya berýän nemeler var ha güçlü dünyada. Dünyaya bir sapar gelýän garantiya yok. Ölenden soňam neme yok. Dokazatçysa hem yok, garantiya hem yok. Indi dinler inanýa, ýöne soň bir zat barlygyna sen hiç özüňe şüphelenýän. Ölenden soň bir zat barlygyna. Şu sen şu ýerde barmy häzir? Şu etjek zadyň şu ýerde etmeli. Şu ýerde gowy ýaşajak bolmaly dep şu prinsipden alyp ine Ýewropa zatlar şoňa ýaşapýar. Şu prinsipde neme adamın жизни en gymmatly zat şoň üçin adam bagtly ýaşamak üçin elinde barny etmeli. Şu zatlar aýdyp ütketmeli de nemesine. Men Türkmenlikde Tuğsa'da oturuyorum. Ben burada evlenmek istiyorum. Bana bekarlık belge lazım. Yani bekarlık belge, pasport yine onu yazatlar Türkmenistan'ın intak sistemasında yok. İntak onu yazatlar Türkmenistan hükümeti sen gerek resmi namanı isteyen vakti berip duran hükümet olsa biz şu efirleri edip oturmazdık. Hemen düzelip giderdi. Biz belki pıtaylarda gidip görmezdik. Öyümüzde olurduk. İşte yani motivasyanyň näme bilýänmi diýär. Motivasyanyň näme sen bilýänmi dedi. Din. Ya bilemok. Bağışla. Yok motivasiya şu. Men öljek, men gitjek, men ýarjak, näme etjek, ýörüň gidelin iýdim bilenni. Favor, şoňa gurunlar etmek motivasiya din üçin. Din sen ýalňyş ýolda barýan bratan, sen birazjyk köşeş özüňe gel. Ýek özüň alan galan bolmaly.
ekran çaňy çykmaz ya. Türkmen aýdylmadyk zat ýok. Bir gün Google Play Market'ten nakyllar diýip bir zat bar. Alla nakyllar Allah'ın bir ýanwaşyndan okap çyk şotady hemme bu maslahatlar berilýär. Kanun bilmeden şonu bilip bolýar. Şolar Türkmeniň Oňa bilsen. Tarihinde. Abjat setýär otan. Oňa bilsen ýaşly abjat setýär. Menden köp neme bilýär, eýle bilýär. Men pese düşürdi diýär. Goý oňa näme? Akıl yaş demez eken, akıl başta ya. Onu uçan bir şey etme gerek yok. Mesele değil. Neme? Nem üçin Kırgızstan agzam isle. Men hemşe yazama Kırgızstan hiç kim agzam. 2010-njy ýylda Kırgızstanda şeýle bir revolýusiýa etdiler var ha. Kakoýty sentre geldiler, sentre gelip 2 saat mı 3 saatdan soň polisiýa hemmesi nämäge halkyň tarapyna geçti. Başta polisiýalar bilen uruşdular olar. Düşünemsen? Polisiýalar bilen polisiýalaryň elindäki ýaraglaryny aldylar. Soň ýaman etdiler polisiýany. Soň başlygy yglan etdi. Polisiýanyň kettesi var ha, Kırgızstanyň. Bizim dedi polisiýa dedi el menen dedi. Polisiýa el menen dedi. Halkyň tarapyna. Şonu aýdandan soň polisiýalar koşuldy, karışdy ýa-ni adamlar bilen dany prezidentski dwaresine etdi. Soň olar snayperden attyrdy. 100 adam öldü şonda. Hazır şu 100 adamın pametliğini men gördüm. Kırgızstanda oldum men 9 ay. Şu 100 adama neme koyupdurlar da ýadygarlyk koyupdurlar. Atlar yazıklı. Pasta yani gül koyarlar şu yerde. Şu 100 adam bizim azatlığımız için nemet öldü değil de canını şu yerde berdi. Yaşa olanlar köpüsü. Son yine şondan soň ine hiç kim nemet bilmeýär ine ondan soňky neme prezident geldi yakmadı ýa birinji suragy dolmanka sırazy 24 saatyň içinde aýyrdy. Bir gezek etseň bir gezek. Bir gezek soň aňsat bir gezek edip bilseň boldy soň aňsat. TikTok'ta ekem zat videoya doğru geldim. Ukrayna'nın çinovnikleri musurni ýaşy atıp duralarını gördünüz mü ayarını? Geldi mi önünüze? Maydanda. Halk ana şol, halk. Halk bil ýaşamak. Yani şo da teret vatandaşlar barın jetmez adaýdy. Düzetiňiz gelýärmi? Daş töwerüňizi ina adamlar 17-sinde Türkmen Awat İstanbul reis varmış gitjekler $3000 alıp başlapdylar habar barmy diýip. $3000 bermek aňarda dursun. Şu $3000 iş bitirýänler alıp mutra salyp başlamaly diýip. Ýa-da ýüzüni açyp maskara etmeli. Ya paraforluğun almasam, vermesem ulu cenayet. Vermesen kim şoňa şol neden tapýan müşterini? Sen berýän, men diýen, vatandaşlar gelin men şu çağa çetýän mysal üçin Türkmenistan üçin oturup. Daway adamlar. Daway okuw girelge wagt gelende, tomus pasy gelende pul bermäliň. Hiç kim vermesin. Şo sistema ýatýa şonu. Sen kim yeni men berýän, yeni men berem ok bolun. Sen berýän, o berýär, ondan o sistema ýöreýär şoň üçin. Senem berme, menem berme. Daway, şunu pullarla daway bilimini öwre alsan alýan bolmadan görelen näme diýäkan, diýip duran halk bolsun. Nirden alýan şo puly? Halkyň özüne gerek. Men her wagt şoň düşünýän, halkyň aň düşünje ösmeli. Halkyň aň düşünje ösmese, sen şunu aýryp ýene kimi goýsan goýay. Ýene seni uğraşdyrýar şu halk. Ýene sen adamdan satyn alyp başlaýar. İçinde haramlarda öz halkın içinde de var yani. Öz işinin biteni bilýär. Pul barmy? Üňerki mollu gelse de gel ağam töre, geç ağam töre. Bir ýerdegi wezipeli adam işlese geç ağam töre. Biz aýnat ýazmy aýnat ýaz. Şoňdan soň pul rak bolsak, bir sana haly berýäsmi berýäs. Biz pikir edemzok etdik pulsuz adam şoňa haly berilmese näme bolarka diýemzok. Aýnat ýazmy hawa inniki zapar o Garymkyda o gelen o men şonu ýaly bu patalary meşdim. Garymka gelen o baýynkyda 20 sal mollu tyr bar. Neme? Hindistan'daki ýaly boldy diýip men agam aýtdy. Hazır Hindistan'daki ýaly boldy diýdi. Mysal üçin baý adam, bezipali adamyň nemesi çağası eýen başga. Beýleki garip çağa eýem şonuň ýanyna baryp ýallaklap zare o hindi kinolarda görýäňiz ýa. Şonda derece boldy.
Agam açat o 96-njy ýyllar, 97-nji ýyllarda polisiýanyň başlygynyň ogly bilen prostoy nemenin şoförüň zadyň ogly ikisi dost bolup ýörep bilýär-de, ikisi dost bolup oýnaýar, zalet äzoň zat ýok diýe arasy tapawut diýdi. O Indiýadaky ýaly kasta bolýar, bu başga kasta, pes kastadan sen beýik kasta, o beýik kasta diýip. Şoň ýaly bolupdyr diýe Türkmenistanda. Bolda mutaýyan sen diňe ýaglaklap 3-nji klas adamlaram bölünüp gitdi. Yani klas bolup gitdi. Da näme wagty vilayatlary aýra-aýra etme. Uju yani Aşgabatda aýratyn bir nemetme. Uju bir klas. Men köp Türkmenistanyň içinde prokol tutýardym. Ay menem diýen Aşgabatdan gelin alaýmandyr, menem Aşgabatdan öýlenen bolsam Türkmenistanyň raýaty bolurdum diýýärdim. Çünkü Aşgabatyň pasporty barsa senin Türkmenistanyň raýaty ýaly şötaki girip bilýän, çykyp bilýän, ýaşap bilýän, ministerlikler Aşgabatda arkadan girip gelip bilýän. Ýok, vilayatda bolsaň buýuk kompaniýasynda işleýän vilayatlylar bilýändir. Buýukda Polmex'te kampyndan çykany tutýarlar. Tutýarlardan marsaraşyp, olur galtaman. Şo galtamanlar biz görýär, sen görýän. Näme üçin minister görenok? Şoň minister näme üçin görenok? Ya Milli Howpsuzlyk Ministerlik näme üçin görenok? Ya Adalet Ministerligi, ya prokuratura näme üçin beýleki birgiden habar berip durmaly? Her jemgyýetiň içinde şerat Milli Howpsuzlygyň her owada adamsy bar. Näme üçin bar bilýänmi? Şol halkyň arasyndaky pikirleri alyp getirip durmaly şolar. Indi biz şu wagt halkyň arasyndaky pikiri, düşünjäni, garaýşy biz opşy üýşürip YouTube'dan çykaryp me saňa diýip berip otur Türkmenistana. Sen o waň içindäki iki tane agendiňden zat sorum, olar saňa zadaýdan ok. Sen bizi dinle, ine biz saňa hakykat aýdyp berýärsiz. Bizini şonu gönümel o waň içinden allyktanyň prezidenti getirip otur. Yani bolan wakalary, bolan eýleki-beýlekleri. Şundan soňam Türkmenistanyň prezidentiniň meniň bu zatlardan habarym ýok diýmene haky ýok. Diýilmeýär. Sebäp diýsen bu zatlar internetde edilýär. Internetde açyk hemme kişi. Gelsin ýaýnyma prezident men özüme aýdyp berýän Gurbanuly Berdimuhammedow, Mälik Guleýewiç. Ada ornu. Kesinlikle. Ya da başkasy fark etmez. Kim gelse. Yani habarym ýok diýjek bolsaň men ýüzüme aýdyp berýän. Şimdi birazdan Gurbanuly diýip biri zaprosiy berse alırım yani haberi hiç yok yani. Yani neticede adamlar işleşmeli, halktanım gerek. Aramızdakilerden başlayalım. Beytmedi. Senin käzi üstünlük olup başlasa goşda sen käzi üstünlük zat olup yine follower zatlarına milyona yetip berdi de bir görende 5000 10.000 adam görüp zayet başlasa sen taýýar mı? Şol neme taýýar mı? Mysal üçin sana hormatly diýip başlarlar başda sana da. Soň sana ýalaklap neme başlarlar belki de. Soň sen näme diýjeksin? Malades diýjekler. Soň goşut geroy diýip at koyarlar, goşut geroy. Soň ýene bir zat. Yok, soň mening makavatlandy. Birinji düşmanım men nefsim, onu men özüm goýulýan adamynyň birinji düşmany nefsi. Yani nefsime näme hoşçak, onu meni ýamardakyny öňden bäri bilen üçin men hiç açan pullu nasynadan geçip gördüm men. Köp pul bilenim geçip gördüm. Pul meni aldyran oken. Men onu gözüm etdi. Ýöne wezipe ýankylyk geneler bar. Näle bolýar diýsene. Men bir mysal üçin eger etkun şolary jogapkärligi wezipen halkynyň şolary azad etmeli ise men birinji çekradym öz garnaşamdan başlajak. Şolary birinji taýagy şolardan başlajak. Sebäp diýsem, şu garnaşlar bar. Birinji nemetçe adamlar şolar teňdaş töwereňde. Şu gelýär mysal üçin men planyň garnaşy näme diýip mysal üçin balde edip başlanan bolsa şoňa diýjek berilýän jerimeň agyryny beriň sene şoňa diýjek. Kim bolmaz. Ya kardeşim bu işin nemesi yok ki. Sen birinciden hyzmatkär, ikinciden wezipe gelende şuun gelende ertir gitjek ýarak işlemeli sen şo taýda gitmeliň bilmeli. Gelen adam birinciden konstitusiýa boýunça 5 ýyl otursun, halk saylasın, saylamasa ikinciye de ýene halk saylaýanly bolly ikinji sorokdan gitmeli. Kim gelse gelsin. Onsoň
Şol birinji we ikinji soragyň içinde edilmeli zat meclisi güýçlendirmeli. Bir adama bermelilerle 140 adama bermeli şu işi. 140 adamın arasında otursunlar, düşünsünler, birbirini kağıdınsınlar, ruçkodınsınlar ýöne meselen şu taýda bişirsinler. Zato halkyň hazinasy boşadylmasyn. Halkyň hazinasy gymmat şertnamalar bilen 3 milyon dolara bitken zat 10 milyon dolar edilip halkyň hazinasy boşadylmasyn. Eger 140 adama bersen boşan okşol. Ýöne alagadan birine bersen ol boşadýar, ýaman o boşadýar. Ene şu wagt gördük. Onsoň seniň ol aşaň Türkmenistan aşağı neft bilen gaz diye, neft bilen gaz aýyrda bara, şu 2 metrden gazandy, gazal çıkıp duran bolsa peýdasy ýok. Bir adam oturup pembesini iýip oturan bolsa, peýdasy ýok. Adam sana bir dinnigen beren ok, ina gördüler, beren ok. Neft şon ýazlar, neft dünýäler alsa da doýan ok, neft. Şu bir iki koşa gum doýurýar diýer nefti, ana şo da hakikat şo. Yani şu gumdan başga doýuran ok neftini. O yani ölmek diye de, o ölümden son sen nefsin duruyor da. Neticede şeyde bir sistem etmeli. Şto gaýdyp ümidimi prezident diýilen bir geleýärne de şoý urdu tala bilmesin, şoý urdu iyi bilmesin. Şonu Türkmen başy edebilýär etmedi şonu. Türkmen başynyň günäsi ýalňyş şo taýdy. Şu edebilýär şu sistem bolun edilmedi, etmeli. Özüne seretdi şolar. Geldinmi? Sen bu siyasata vatana hizmet üçin gelmeli. Bolmada bayamak, wezipe kazanmak üçin gelen bolsaň, onu git bayajak bolsaň firma bilen meşgul bolan, sowda bilen meşgul bolan, başga iş et. Bolan halka bolýar insoňunda. Şoňa haýpyň gelsin iň bolmanda. Ya şonu bilýär siyasatçylar da şol insan hoş söýdi, bir ýerik baranda planaga geldiseler şoň kan diýip şonu ýalak bolmak. Şonu ýazatdyr adamlar allady danim özüniň malanyny bilmedi. Gaçta örneklerim götürüp bizimkiler tuvarymı götürmädi ýokdy. Hakykatdan bir yani ustasy bizim Türkmenimiz diýer. Pulun ýok bolsa ay plany lay diýerler diýär. Pulun bolsa da plan jan, plan agam, sözüň adyny ýerine agam, jan sözler goşulur diýär. İň täsir zady ýadyma düşende aýdaýyn. Neme oğlum dan neme gelýär bärde mektebe gatnaýar. Soň ýylyň soňunda bir ýyl geçen soň karakteristika gelýär. Okak görýäň. Neme diýip gelýär bilem 6 ýaşly çaga o. Türkmen şotyky da Türkmenistanly da. Ol hiç zat gören ýok bäre gelen 2 ýaşynda täz 6 ýaş 4 ýylda. Karakteristika okayan muň ýaldy. O sen diye beğeniyor diye bir zat etse diye o malades zat diysen diye go etse o go ettin şunu diysen o beğeniyor öyle ölmeni go yazar. Gar ne? O milletim neyle var demede DNK'sında var ha onun. Yani Bolmasa var bizimkiler oňal indi meniň maşgalamda öýde zatda oňal däl biz garşy çykyp hakykatyň tarapynda zatda neme etdik de. Bu peki sen sayladyk, peki. Şonda da bar da bilem okak görýän şoňal karakteristika ele. Şoň üçin bizde bar, ne только bizde. Özbeklerim meňzeş, gat meňzeş. Özbekistan var ya. Kak dil başka diýmesen toşnu karakterem, gorkaklygam hemmesi meňzeş var. Prosta olar äzi birincisi öldü. Indi öz ajaly bilen öldü gitdi. Indi biraz bir nemerek şu rejim dowam edip otyr. Libom случае reformalar etse de barbyr biraz güler yüzlü bir insaply adam geldi äzi. Indi näme diýip boku göre tezegirek diýdim. Şoňa beri geldi däne äzi şoňa ýaşap ýörler äzi özbekler. Toka bizden onça tapawut ýok karakter zat tarapdan. Ya o yer şolam kultura da jak bolmasy. Teklif etmeyi. Ýöne gırgızlar ýaly bolup bilen ýok bara gırgızlar ýaly. Gazaklaryň bolup bilen ýok. Tamam. Gırgızlar karoçy. Bir dakika, bir minut. Bağışlan ulin men yatmalı, ertir gitmeli yerlerim var. Var Murçik. Abjat etmeyin, okey? Yok. Hemmenize sağ olun vatandaşlar, size de
Bolya menem Taza videolarına Başka videolarda görüşecek. Başka efirlerde toy. Bolya. taza videolarım çıkar. Taza. Nesip. Yaxşın da. Yaxşı. Sağ ol Murçik. Tamam. Da meni çıkar bu taydan, ben çıkıp bilemok berden Bolya. de. Çıkardım. Ne gıdıklı birini getiren mi ne gıdıklı biri geldi. Din Yok Ronaldo mu näme mi? Neme Türkmen köynekli. Herhalde Türk ona çıkıp gitti. Ya neyse işte Hiç görüşürüz kim yok. arkadaşlar. Git sor gitti distribüsyona yatalım. Nasip olsa gelecekte neme der? Geçecek devam eder. Eğer hem mesela şu iyice çözmelik saat yok. Vaktimiz var. Geçeriyoruz. Sağ olun onun emmeğinde öğren minnettar katnaşanız için. Size dağım. Bolya sağ ol. Allah yarkasın sizin medyan işinize. Sağ ol. Zem, Allah yalkasını yaşınız uzun bolsun. Üstünlükler gelecekte de edýän işiniz için minnettar. Sağ olun. Hicanız rahat olsun onu. Bizim her birimiz şeyle dereceli vatana kulluk edýändigimi de buýsanmaga hakkyldyr diýer. Vatan hawalaryň soňunda. Neyse. Sağ olun. Sağ oturun. Ýaşy. Bolya selam. Tamam.